Hakykatdan hem ananmadyk, men utanmaz. Daha şu adamın anama, goňsulamamyn ananak ýönedir. Buçluk 8-nji haýlandyr klassik olan gapagyndan çykdy. Ene mehriban dostlar, 10 sanyk Toyota Highlander'ın 8-njisi Enu Keymur Körköçü Akçy marketden ogullar. Klassik olalya gapagyndan hem Toyota Highlander çykdy. Bu maşina basılya yekince gaz. Bu maşina dinlenya yekince tat. Daşarda kış bolurdu da içine emişe ya. Ne bu nem yeňjimizi ýürüýte adyna geçirdik. Sowadyny oşurýar. Dost gutly bolsun, adyň näme? Kerim adım. Kerim näli boldy? Gatyga bol biziň maşgalamyz uly şatlyk boldy şuň. Ana da Akçy marketda bardım, klassik alalım, gapagyny açdym. Seyretdim Highlander. Başta inanmadım, 2-3 tane dostumdan soradım. Olam Mehmet patradid etdi, şeyde mene Highlander. Çykdy bilen begenlik. Berekellah, görýärmi? Nesibe oglan aldyraýa, tebe bu ýatantur saatlyk waka yan gelende agam men çekinýändirin kameradan edýärne, ona da gowşurýas. Nesibesin dost, gutly bolsun. Tagam nähili klassik olan? Tagam gatyga bolsa, Gatyga, maşgala bolup içýäňer ha? maşgala bolum içýär, dost oglandan bilenem içýär. Berekellah. Nesibetsin onna tut kerhanamynyň adynyň 8-nji Highlander'ın gowşurýas dost. Nesibetsin ine ýeri bilenem gidip adyny geçirdik. Maşyny kimiň adyna goýduk dost? Atamyň adyna atama sowgat etdim maşyny. Ha, ataňa sowgat etdiň. Gel tek pasportyny görkezeli. Tüjdaha 9681 Agadiya. Maradow Çörlü 96 ine. Ýerden gidip adyny geçirdik ýeňjimiziň. Ine 9681. Hakykatdan hem ananmadyk, men utanmaz. Daha şu adamın anama, goňsulamamyn ananak ýönedir. Şatlyk bilen öýäkde goňsulamada görkezjek, garnaşlamada görkezjek maşyn. Berekellah, görýärmi? Tutuş owa garnaş garaşyp otyr ha. Nesibetsin dost. Tut kärhanasy işiňizi sünnük. Şeýle mümkinçilikler ödüp berýän gahrman, arkadagy gahrman serdarynda sawursun aýdýas. Berekellah dost. Nesibetsin. Ine gutly bolsun. Şol çykma dowam edýär. Ýadyňyzda bolsa klassik hem Orange sulumynyň gapagyny 10 sanyk Toyota Highlander goýuldy. Ine şoňam 8-njisi çykdy. Ýene 2 sanyk klassik hem Orange sulumynyň gapagynda bar. Şol sany turbo tut iňbet napityň gapagyna 10 sany paket Jetower T1 goýuldy. Oňam 1 çykdy, ýene 9 sanyk gapaklarda size garaşar. Şol çykman dowam edýär. Bizim adamlara şatlyk baýlamamyzy dowam edýär. Nesibetsin dost. Hanonno öz bedewňe Toyota Highlander'ına minip bilýän. Gel. Meni bilen ol, seni bilemem. Tapawdyna kaldy aramyzda düzeýär. Gurun pully däwil köseýär. Killa gaşymam. Her kime şular al Highlander netiýe etsin Allah'a. Ranyan gaýnaýa, edil killa wasaýa. Gatamak gerek gazy gaty. Daşymam duruşuna edildi gaga. Aýaň çyýsyga no aýkaba. Hana oğlun tara. Buçluk 8-nji Highlander çykdy. Men sana barada deýdiň. 5 manda klassik olalyp 8-nji Highlander tutup ýetdi diýäňmi? Atamyň hem bollar. Gitdär ýene. Şunu giden yerini bilýän mam gados. Buçluk 8-nji Highlander çykdy mehribanlar. Ine mene ödüm daha şurada gelip görün şuň jaň etdiler ýerden. Degen jaň edýär bir müşteri 05 klass kolalım gapagyndan hem Toyota Highlander çykdy agam dip. Çıkan ýeri Akyl welaýatynyň Änäw şäheri Keymur Körköçü Akçy marketden alypdyr. Ýadyňyzda bolsa 10 sany Highlander goýduk klassik hem Orange sulumynyň gapagyna, şoňam 8-njisi ine Akyl Änäwden çykypdyr. Nesip bolsa barsa kökman gowşular. Inni kapaklarda 2 sany Toyota Highlander size garaşýar. Aýtdym men size, alyp açyp için nerden näme çykjak belder. Belki bu magazynyň polkosyna durandyr, belki öýüňizde durandyr. Şoň üçin kapaklaryny açyp görüň, netiýäňizden näme çyksa, biz hökman gowşurýar. Nesip bu tiz wagtda barýan Aşgabatda ýeňjimiz agam haçan gelýär. Çaltyrak gelýär-de Highlander minäýärler diýip jaň etdi. Nesibe biz hem iş bilen gaýtdyk da şuňda. Turbo tut iňbet napityň gapagyna hem 10 san paket Jetower goýuldy, şoňam 9 sany kapaklarda badır, 1 çykdy, o da nesibe. Şoň üçin alyp için ýerden çykjagy diňe maňlaýa wagyldy. Uçlar çykma dowam edýär, şoň üçin bizden daşlaşmaň. Nesip bolsa ýeňjimizden gapagyna goýýas, uratdy imodan gutly bolsun, nesibetsin. Tiz wagtda Aşgabatda baryp ýeňjimizden maşgalasyna şatlyk balýar. Uçlar çykma dowam edýär. Raboty. Buçluk tut 10 litrlikden kararlı uttum deyip
3 tane Toyota Corolla kapaklarda size garaşýar. Tut 19 litrlik arasынан ağız suwumyzda koyulan 3 tane Corollany näde utmaly? Öňüde sargı dediğiniz arasında 19 litrlik suwumuzy yanına 1,5 metrlik tut limonat suwlary var ýar. Şolaryň kapagynda hem 3 tane Corolla size garaşýar. 19 litrlik arasında ağız suwumyzyň ýanyna berilýän tut napitikler her aýyň 16-syndan aýyň 31-ne çelli sowgat berilýär. 3 tane Corolla'dan başka ullukyçyl sowgatlar, telefonlar, telewizorlar, kondisionerler, haladilnikler, S24 Ultralar hem şolaryň kapagynda size garaşýar. Aksiyamız 2025-nji ýylyň 31-nji dekabrynda çel dowam edýär we täze çelli şu 3 tane Corolla'lary size sowgat berýär. Täze çelli 31-nji dekabrynda çel 3 tane awtomobil Corolla şeýlekem ullukyçyl sowgatlar ählijesi çykyp gutaraýmaly. Siz hem Toyota Corolla utmak isteseňiz, öýüňizde 19 litrlik arasy tut agy suwuny almak isteseňiz 75 43 43 75 49 49 belge jaňadyň we biziň sowgatlarymyzdan ödetiýäňizi barlak görüň. 19 litrlik tut arasy agy suwuny geçmek isteseň baklaşkalaňyzdan çalyşyp berýär. Ýöne polikarbonat bolmaly. Alyň için ýetiýäňiz barlak görüň. Toyota Corolla utmak siziň her biriňize nesip etsin. داول في كثيان كل قسمان خالد صيام نمت جبدول يا كل بصيا بارن ينقين يا كل